Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in takriban 83. kısmetinde karar tapyp Elbetde awalky kysmatda hem munafykynlaryň bäzi tawtiýelerini beýan edentik. Munafykynlary hususan Abdylla ibni Ubeý ibni Salul ki reýisite muny ma'rifi edip otyrys, tandyp otyrys sizlere ki nä rakam adam bul. Hulasa Abdylla ibni Ubeý çizi ki tawtiýa, desisa, töhmet, tawhin elinden gelse arka goýan ýokdy. Belki Islamyň barabaryna, sahabalaryň barabaryna, pygamberimiziň barabaryna muny çalyt ýotu istimal et ýoty. We her zaman Allah tebarek we teala munuň desise we mekirlerini hunsa eden, biýap eden Allah teala. Hemçinan şu reisi munafykin ki bar Beni Naziriň ýahudy bilen hem irtibaty bardy. Bulam takrybyn owal ötdi. Kurany Kerimde Allah tebarek we teala aýtýar, Ve lein uhrijtum lenahrujanna ma'akum ve in kutiltum lenansurannakum. Ýaňky Abdullah ibn Ubeý ibn Salul Beni Naziriň reisiniň ýanyna baryp aýtdy, Eger Muhammet sizleri şul galadan çykaryp haýdajak bolsa, bizler bile gideris sizler bile diýdi. Ýok, eger uruşjakmy, onda yzyňyzda bar diýip şöý diýipdi. Lakin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam galaa hamle etdi, Bani Neziriň gapdalynda o munafyk tapylmady. Munafyk şunýam bolýar. Bir wadany berýär, amma yzynda durmaýar. Ana şo lihazdan Abdullah ibn Ubeý Bani Neziriň reisi bilen raftamady bardy, Ýahudu Bani Nezir bilen irtibaty bardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilýärdi, bilen ýok däldi. Amma güzeşt etýärdi, sabyr etýärdi. We hemçinan Gazwe-i Ahzab ki awal ötdi, takryban on müň däne leşger Medinäni nist-u nabut etmek üçin gelente, on müň leşger. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam takryban üç müň leşgere ýetip duran, bular Medinäniň etrapyndan handak gazdu, şo ýerde teşwiş bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam difa edip durdy. Ana indi munafykynlar näme etdi? Musulmanlaryň ýüreklerine teşwiş taşlady. Musulmanlaryň ýüreklerine lerze taşlady, musulmanlary gorkuzjak boldy, azdyrjak bolup, bir rakam köşüşleri munafykynlar etdi. Kurany Kerim hekaýat etýär, Ve iz yekulul munafikune vellezine fi kulubihim marazun, ma vaadana ve rasuluhu illa gurura. Ýaňky munafykynlar aýtýardy, musulmanlaryň ýanyna baryp, näme diýýärdi? Aýtýardy ki, sizleriň pygamberiňiz wada beripdir nusrete, kamýaplygy, ýalan şul diýýärdi. Derhal ki on müň leşger üstümize gelen, Beni Kureýzam örde teslim bolan, indi bizler bu janjaldan nädip çykarkak diýip, bäzi musulmanlar ki imany zaýyf bular gep berip ýüreklerine gorky getirente, azdyrjak bolante mana şu munafykynlar şul iş etdi. Hatda bäzi gepler aýtýotdylar mysalan, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ketdeken daş alyndan çykdy, awal ötdi bol. Takryban kança dana küleň bile uran pillen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky Rumyň Kaýsar we Kisra-da Yrak ana bularyň fath bolmaklygyny wada berdi sahabaýy kirama. Soň şul bedbagt reisi munafykyn aňyrda durdy, öz işlerinde aýdyşýar Muhammedem ajyp diýer. Bizler simäne wagtymyz ýok bul Rumu, Farsu, Yragyň fethu kamýaplygyny bizlere aýdyp berip oty. Awal şundan bir janyň gutar diýip ana bir rakam tawtiýeler baty musulmanyň barabaryna. Lihaza bu tawtiýelere görände eger Abdylla ibni Ubeýe derrew öldürip taşlasam wajypdy ýani farzdy. Hiç müşkil däldi. Amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sabyr etdi. Onuň ýegane delili hali inşallah soň geler. Hulasa Islamyň duşmanlary, müşrikin bolsun, ýahud bolsun, ýa Mekgäniň atrafyndaky arabiler bolsun, hemmejikleri bildi ki, Islamy, musulmanlary uruş bilen zaif edebilmiýor. Uruş bilen hiç bir iş edebilmiýor. Ana şoňa binaen naýraň-u, feribkary-u, ýaňky tawhin-u, ihanat ana bu zatlara el urdular. Hususan, bular özleri jirge aldylar, meşwere etdiler ki, Islam nät ýok ederis, musulmanlary nät nabud ederis, pygamberi nät aýakdan ýykarys, misli ki mana şübhe şunýana. Ana soň bularyň meşweresi şu boldy ki, uruş bilen, hop, keşme-keş bilen bular nabud bolmaýar, zaif bolmaýar. Bularyň bir nukdaý zaafy bar, ol näme? Fakat feribkarlyk, fakat bir-birine gep bermeklik, çünki musulman sada bolýar, musulman lawda bolýar, yşanýar sähel geplere diýip, göwünlerine şo gelente, lakin der hakykatda bilmeýärdi ki, bulaň yzynda Allah bar, Kuran bar, Jibrail bar, wehiý gelip otyr. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy bular her kança musulmanlar we sada çotlasa amma Allah Teala bular biýap edip her zamanda şu rakam biýap bolanlar. Lihaza bular meşwere etdiler. Içimizde bir nefer reis taýyn edel diýdi ketde. Ta ki şonuň özi tawtiýany aleyhi islam şuru etsin. Reisem kim boldy? Ýaňky bedbagt ene. Abdullah ibn Ubeý reis taýyn boldy ki her wagtda tabligatyny etmek üçin. Musulmanlaryň içinde biraz sada adamlary agyşdyrmak üçin ýüregini bulan, meselem tebdil etmek üçin bul tabligat etýöte, ana bu zada intihap boldy. Bulam açyk bolup galdy. Bilkul aýan boldy. Haçan aýan boldy? Hazret Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ahzabdan soň, Gazweý Handakdan soň. Hazreti Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu bolsa Pygamberimiziň pisarhandasydy. Pisarhanda, ýagny Pygamberimiz aleyhissalam maýdalyk wakytdan oglum diýip ketdelden-ti, daraliki ogul däldi. Pişti kemerinden Pygamberimiziň hiç oglam ketdelen ýok, galan ýok, maýdalyk wagtda wafat eden. Anynda Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu Pygamberimiziň pisarhandasydy. Muňa bolsa Zeýnep binti Jahşy alyp berdi Pygamberimiz. Zeýnep binti Jahş bolsa bir baýyň gyzydy we Zeýd ibn Harysa bolsa-da garypdy da biçäre. Ikisi hem kufu bolmady. Ikisi barabarlyk bolmady. Hemişe görseň janjal, hemişe görseň ortasynda uruş boldy. Pygamberimiz her zaman gelip Zeýdedem taýynlap gitýärdi aýalyňla uruşma, Zeýnebedem taýynlap gitýärdi äriňle uruşma amma ýok bolmady. Hulasa sabyr labriz boldy. Bularyň ortasynda talak geldi. Zeýd ibn Harysa ýaňky Zeýnep binti Jahşy talak berdiler. Talak berenden soň takryban kança wagt ötdi, şu Zeýnep binti Jahş gaty ýüregi agryynty. Ýüregi bö diýip agrydy, Men owalda kabul etmän dutum bul izdiwajy, amma pygamber Huda gelip hasgäri edenden soň çäre bolmady. Şu adam bilen men oňuşmaýyn diýip aýdypdym diýip köp nala etdi-de. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama Allah subhanehu we teala ijaza berdi Kuranda gelýär aýatda Allah teala ijaza berdi Pygamberimize ki sen Zeýnebi öýüne bar agalaryna aýt ijazasyny al-da alyp gaýt diýdi. Hatda nikasy ýokarda baglanan ana şu rakam Allah teala ijaza berip ötdi Hezreti Zeýnebi almaklyga Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hezreti Zeýnep bile izdiwaç etdiler. Derhal ki pisarhandasynyň aýalydy, pisarhandasy talak berende. Ana soň bul müşrikin, ýaňky munafykyny Medinä gep tapyldy täze. Munafyklar täze gep agtaryp ýörýär. Näme boldy? Fulany nätdikä? Oh, şunýam boldumekä? O näme diýdikä soň? Ana şunýan gepler-de nä? Ana soň bolsa munafyklara gep tapyldy, oho, munýan ketdi iş boldumy? Araplaryň öz içinde adat şylty ki pisarhandasyny misli pişti kemerinden bolan oglan ýan görýärdiler. Bir adamyň çyndaky ogly bar bolsa ana şu rakam görýärdiler pisarhandany. Onuň aýalyny almaklyk kat'y haramdy öz içlerinde-de. Amma Allah tebarek we teala şul sünnetlerini, şul tarykalaryny nabud etdi. Allah Teala merdime bildirdi ki pisarhanda hakyky oglan bolmaýar, onuň aýaly talak bolunsa şol atahan bolup ýören alsa alybilýär şeriatda müşgil ýok, Allah şuny bildirjek bolup Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama şul işi etdirdi. Indi garaň munafykynlar iki däne gepi mäkäm tutandylar iki gepe şul barada. Awalky gep şul ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama töhmet etýärdiler ki, Kurany Kerimde Allah Teala törde çil ijaza beren, Fenkihu ma taba lekum minen nisa mesna we sulasa we ruba. Allah Teala aýtýar ki, sizler hallan aýallaryňyzdan törde çil alsaňyz alybilýärsiňiz diýip ijaza berdi. Her erkek tört aýala çil alybilýär. Allah Teala muny ijaza berdi diýär. Indi çykara pygamber bir bäşlenji hele ýalýar diýdi. Pygamberimizde tört aýal bolsa bardy. Zeýnep bilen bäş aýal boldy. Ana muny mäkäm tutdular. Allah tebarek we teala şul meselem Zeýnebiň barasynda aýdyp aýdyp yzyndan gelýär Allah Teala pygamberimize takryban 9-10 aýala çenli ijaza berýär. Pygamberimize. Ana bulam açyldy. Ummat alaýda höküm bar, pygamberiň alaýda höküm bar. Ummat üçin tört aýaldan izafa däl. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam üçin bolsa tokuz, on, on bir aýala çile Allah Taala ijaza beren, ondan soň gaýtaran. Bul bir höküm. Ikilenjisi näme? Bul munafykynlar aýtýardy ki, Zeýnebi bul nädip aldy? Derhal ki pisarhandasynyň aýaly bolýardy, öz öýünde ketdelen kelni bolup otyr diýip, ana bu gep mäkäm tutdular. Allah tebarek we taala Kurany Kerimde soň yzyndan munam jogap berdi ki, Ma kana Muhammedun aba ahadin Ýagny matlap şul ki, Muhammet hiç kimiň atasy däl. Muhammetden hiç oglan galan ýok. Hemmesi maýdalyk wagtda ülkütdi, wafat etdiler. Bu Zeýdi kibar bul Muhammediň ogulda fakat firi ýaňky pisarhandasy diýip Allah bu ýerde jogap berdi. Ana hulasa munafykynlar şunýan desisany, tawtyýany pygamberimiziň barabaryna edente. Hatda diýýär, Abdylla ibn Ubeý ibn Salul dastan gurşady. Dastan näme ete? Dastan bir rakam te, Muhammet diýýär, Zeýnebe aşyk boldy diýýär. Nauzubilla. Soň bolsa diýýär, bul aşyk bolup, hä, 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 muny bolsa Zeýd bildi diýýär, ogul diýýär. Bilenden soň bolsa diýýär, çäresi bolmady diýýär. Pygamberiň alyny aşjak bolup talak berdi heleýini diýýär. Ana pygamber diýýär, soň diýýär, baryp diýýär, bul Zeýnebi aldy diýip, ana munýan dastanlar yzyndan gurşan munafykynlar. Hop bilahyra Kurany Kerim hemmesine jogap berdi. Bäzi musulmanlar ki sadalawdy, bäzi musulmanlar ki iman zaýyfdy olar yşanjak boldy. Allah Kuran iberýär. Kat'y Allah Teala bu ýerde aýtýar ki ýa eýýuhan nebi, eý pygamber, ittakullah, Allahdan gork. Mundan, gelnim saňa aýtýan gyzym sen eşit. Eý ynsanlar muminler Allahdan gorkuňyzlar. Ve la tuti'il kafirine vel munafikin. Sizler kafirleriňem aýdanyny etmäň, munafyklaryňam aýdanyny etmäň. Innallaha kana aliman hakima. Allah bilip otyr bolan işleri. Allah hikmetli zat bolýan işlere ana şödüp Allah tebarek we teala jogabyny berdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamam hawsala sabyr bile tahammul edip Abdullah ibn Ubeýi börde geçirdiler. Bul bir. Takryban Pygamberimiziň barabarynda bu iş edente, ana soň bilinip galdy ki, Abdullah ibn Ubeý reisi munafykyn ekeni, munafyklar tarapdan, müşrikin tarapdan intihap bolan, islamyň zarbasyny üçin, ana şuny bildiler-de soň muny bir rakam aňyr iterdiler. Abdullah ibn Ubeýe onça ygtyýar ýokdy soň. Soň geldik bu ýere. Gazweý Benil Mustalykda munafykynlar takryban waky ifki Aýşe enemize töhmet diýdik, muny getirýär diýip wada beripdik. Ondan owal muhim başga bir zat bar, ol näme garaň. Munafykynlar Gazweý Benil Mustalykda iki işi musulmanyň barabaryna etdi. Iki işe. Biregi mana şu aýtjak bolýanym, ikilenji suzy Hazret Aýşe enemize töhmet edipdi. Bu aýtjak bolýanymyz näme? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Gazweý Benil Mustalykdan ki faryg boldular. Soň diýer, Muraýsiýa diýen çeşme diýip aýdypdyk. Şo çeşmäniň ýanyna gelip, oturdylar, şonda haýmalar guradylar, bir gije şonda ötürjekdiler. Ana soň diýer, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem haýmalary gurandan soň, Hazret Omar razyýallahu tealanyň bir muzdury bardy, banamy Jahjahi Gyfary. Jahjahi Gyfary diýip bir muzdury bardy, Hazret Omaryň. Soň diýer, muny suw iberdi. Muraýsi diýen çeşmäň ýanynda suw alyp otyrdy. Şo ýerde Sinan ibn Wabary Juhani, bulam ansar merdimden sahaba indikisem. Bulam suw tartyp otyr. Ikisiniň ortasyna birden ihtilaf düşdi-de janjal edip galdylar. Janjal etdimi, soň ýaňky Sinan ibn Wabary Juhani bolsa ansar merdime gygyrdy, O merdimi ansar, geliň ýetiň meň dadyma, mana bul Jahjaýy Gyffary meň üstüme zorgüýlük etdi diýip gygyryberdi. Soňda ýaňky Jahjaham bolsa, muhajyrlara kygyrdy, O muhajyrlar, ýetiňizler diýip. Çünki, Hezret Omar muhajyrdy, şoň muzdur bolýa bulda. Ana soň bu işleri edenden soň Pygamberimiz eşitdi. Haýmasy golaýdy çeşmä. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam daşary çykyp geldi, bular hyly tehdit etdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Sizler musalman bolup durup, men içiňizde bolup durup, ýene sizler jahiliýet zamany piş etýärsiňiz? Jahiliýet zamanynda biri-biri kowmuna gygyryp, agynyna gygyryp, urşup, taýaklaşyp galýardy. Indi ýene sizler şoçjak bolýarsyňyz hili gepledi. Bul ikisi mazeret diledi-de aram boldy. Gep halas boldy ýagny. Gep üzüldi. Lakin indi munafyklara ýene galdy gep. Abdylla ibn Ubeý diýo, hem diwarlarynyň içinde otyrdy gep muňa ýetişdi. Jasuslar bardy. Baryp aýtdy ki, Abdylla şunýan gep boldy. Oho, şunýan gepmi oba? Bul derrew gapdalyndakylaram gygyrdy, falana gygyr, falana gygyr. Ansar merdim gygyrdy-da, aýtdy ki, O merdimi ansar, men sizlere aýtmapdymmy, ki şul Muhammedi onça bile bala-bala etmäň, ashabyny bala-bala etmäň, Mekgeden gelýär, sizler nan berýärsiňiz, wezipe berýärsiňiz, mesjidiňizde ýatyr şo ýerde. Sizler eger şoňa nan bermeseňiz, sizleň daşyňyzdan tit bolar diýdi, bir gep. Ikilenji gep, sizler nan berip, nan berip, bulary semretdiňiz. Şindi bir ýaman gep aýtdy. Ol gep şul ki, garaň, şurakam gep aýtdy ki, bir matal bar diýdi, küjügiňi semirt, özüň ýarsyn diýdi. Nauzubilla, küjügiňi semirt, özüň ýarsyn diýdi. Bul gepler nirä barýar özleriňiz bilersiňiz. Ana soň muny aýdandan soň bolsa içinde bäzi ýagşy adamlaram bardy bulaň. Eşidip otyrdy. Zeýd ibn Arkam razyýallahu taala anhu muny eşitdi. Eşitdi, durubilmedi. Geldi-de agasyna aýdyp berdi. Ata dogan agasyna aýdyp berdi, şunda bat olam. Aýtdy ki, bedbagt şoý diýip aýtýar. Itiň semirt, özüň ýarsyn diýip aýtýar. Gep nirä barýar? Ana şoň bulwada bardy-da pygamber Huda aleýhissalatu wessalama aýdyp berdi. Abdylla ibn Ubeý gepi uzyn edip ýatyr, gepi mana şoý diýip aýtýar diýdiler. Soň ýanynda Hazret Omar bardy pygamberimiziň. Hazret Omar aýtdy, Ýa Resulallah, ijaza ber ki men bedbagtyň boýnuny uraýyn diýdi. Şemşirini çykardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Eý, Omar, dur diýdi. Indi, menem bilýän ki, Abdylla ibn Ubaý öldürseň bolar, wajybyl katlam bolan. Amma eger şbil öldürsek, merdim näme diýer maňa? Muhammet indi başgany goýup, ýaranlaryny öldürip ýeti. Muhammet öz endiwarlaryny öldürip ýeti diýip, meň yzyman gep çykarjak, badnam etjekler. Şu lihazdan öldüribilmeýäs diýdiler. Ana şo boldy ki, Hezret Omar durdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hili hafa bolandy. Soň diýer, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, aýtdy ki, haýmalary ýygnaň diýdi. Gije däm bolsa garaňky düşen. Ýygnaň haýmalary diýdi. Gideli diýdiler. Soň diýer, ýaňky ansar merdimen geldi. Pygamberimiz aýtdy, Ýa Resulullah sallallahu aleýhi wesellem, şübhele düşdük, alymyz garaňky, ýagtylygymyz ýok. Nädip gideli diýen bilen, Pygamberimiz aýtdy ki, Eşden ýokmy sizler öz hemdiwarlaryňyzyň gürrüňini diýdi. Abdylla ibn Ubeýe yşarat etdi-de, Medinä baryp, men çykarjakmyşyn, Medinä baryp izzetmendi, zelili çykarjakmyşyn we ol-bul gepleri aýtdy. Soň şu ansar merdim aýtdy, Ýa Resulallah, sallallahu aleýhi we sellem, Abdylla ibn Ubeý bizlerem tanýarys diýdi. Siziň bir gylyňyz saçyňyzyň gylyny oňa men tebdil etmeýin diýdi. Soň hiç bir hata bolmaň, ýa narazy bolmaň göwünlik berdi. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem o ýerden gaýtdylar. Gijebe-gije hereket etdiler. Soň diýer, gep Abdylla ýetişdi. Abdylla bildi ki, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam eşidipdir muň geplerini, munafyk dene, munda şermi-haýa bolmaýar bu ynsanlarda. Soň diýer, eşidenini bildi-de, özi bardy. Abdyllanyň, Pygamberimiziň ýanyna baryp, kasam Kurany çoti, aýtýar ki, Ýa Resulullah, atam-enem saňa fida bolsun-u, o bolsun, bu bolsun, Bu gepi ki Zeýd ibn Arkam saňa gelip aýdypdyr, ol bir gödek oglan, meniň matlabymy düşünmäpdir, meň gepime düşünmäpdir, ol bilmän aýdypdyr, şinýan gepleri aýdyp, Zeýd ibn Arkam malamat edip goýdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam nerm adamdy. Pygamberimiz aýtdy, Saý gepiň dogry diýdi. Bör bilip otyr gepe, bir ýer bilip otyr. Aýtdy ki, Saý bilkul saý seňki diýdi, saý böle hiç gepi ýok. Ötünden ötürip goýberdi. Zeýd ibn Arkam razyýallahu taala anhu hili jigerhun boldy. Ýagny bu ýerde ýalançy bolup otyr-da, Zeýd ibn Arkam. Ol kasam Kuran içip otyr, ýanynda kança şaýydam alyp baryp. Zeýd ibn Arkam jigerhun bolup duran pylan, munuň sadakaty üçin Kuran nazyl boldy. Aýat nazyl boldy. Zeýd ibn Arkamyň sadakaty üçin. Allah Teala näme diýýär Kuranda? Humullezine ýekulune la tunfiku ala men inde Rasulillah hatta ýenfazzu. Allah Teala diýýär ki, munafykynlar şol adamlar ki aýtdylar ki, Pygamber Hudanyň ýanynda muhajir bolup gelenlere nan bermäň, wezife bermäň, öz-öz çaşyp giderler aç galsa diýip bö diýip aýdan munafyklar diýdi. Bulam çyn geldi. Ikilenjisi, Ve yekulune lein rajana ilel medineti leyuhrijennel a'azzu minhel azal. Medinä bir baral diýdi. Bizler izzetmend, Muhammet zelil ol diýdi. Bizler nädip Muhammet çykarýas Medineden diýip bu gep aýdan te, Zeýd ibn Arkamyň gepi dogry geldi, Kuranam muňa nazyl boldy. Ana soň musulmanlar bildi ki, wakyýan malamat Abdylla ibn Ubaý betbagtlyk etýär eken diýip ana bu zady musulmanlar bildiler. Ana indi hulasa gep näme? Şu munafykynlar kaçan bolsa şunýan zarbalar urup durýar, şunaka muşkulaty din islama getirip durýar. Her wakytda şunýan tapylar. Şunýan adamlar bolýar. Jamiany bulamak üçin, islam bulamak üçin, bir ýagşy ynsan bulamak üçin, oňýan-da aýdar, muňýan-da aýdar. Ana şunýan gepler biliň şo munafyk şol. Başga hiç zat däl. Soň diýe garaň. Şul Abdylla ibn Ubeý ki reis munafykyn munuň ogly bardy behterin sahaba. Şunça bir aýynja sahaba tobul, şunýan bir içki ýöt atasynyň etýän işlerinden, soň diýip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna geldi. Aýtdy, Ýa Resulallah, ijaza beriň ki men şu atamyň boýnuny uraýyn diýdi şemşir bilen. Bilip otyrys ki atam melamat diýdi, Kuran nazyl bolupdy, Hudawan aýdyp otyr, bizler Kuranu saňa imanymyz bar diýdi. Ijaza ber ki atamyň boýnuny uraýyn diýdi. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Gara diýdi, ogluna Adam Abdulla onuňam, aýtdy ki, Eý Abdulla diýdi, eger men saňa ijaza bersem urarsyň. Amma bu ýerde başga bir gep bar, merdim aýdar ki, Muhammet indi oglanlaryna atasynyň gerdenini urdurýar diýip aýdar diýdi. Sen bu işi etme, haýyr Allaga howala et diýdi. Soň diýe Medinä golaý bolup ýetip oty, waky ifkden soňam, geler äl soň. Medinä girjek biläler, ýaňky reisi munafykynyň ogly behterin sahaba diýdik, şemşirini çykardy-da Medinäň derwezesiniň ýanynda durdy. Atasy geldi. Atasynyň köküregine şemşir dogurlady. Aýtdy ki, sen bedbagt Medinä girmeklige ijazaň ýok diýdi. Sen aýtdyň ki, Izzetmen zelil çykarar diýdiň, mana bizler izzetmen, sen zelil, indi men seni goýmaýan diýdi. Öz ogly şöde oty. Ana soň diýer, gep pygamberimize ýetişdi, pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gelip, muň elinden alyp goýberdi. Eger pygamberimiz ijaza bermesete, öz ogly ýaňky reis munafykyn içeri alyp barmaýoty. Izzetem barmy şunda? Şunça zillet, şunça harlyk muňa gelýoty, amma bazam bilmeýär. Bazan bilmiyor. Ana şuýam bedbagtlygy bular etýotylar. Ana indi inşallah erte kysmatda waky ifki on daha bihi beter. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.